Selamun aleyküm vatandaş. Hoş geldin, safa geldin. Y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a veces la vende paellera. Dinle, görürsünüz belki kulağımı da degendir. Vıy gangster ediyse. Ne? Muy Türkmen diye böyle ya. Hay tuğla be. Allah canına şükürler olsun, birimin olsun. Si llega el fin del mundo, te consuela que te mueres tú, ¿no? Pero también se mueren los demás. Te consuela que se mueran los demás. Hombre, Si te va tú, ¿no? si me voy yo. Si me voy yo, ¿qué voy a esperar yo de los demás? O que vayan todos para adelante conmigo. Es que la pregunta que me has hecho. Hombre, todos pa'lante, todos pa'lante. Boş ver ya, çünkü sen kimden soru berip bilyas elbette. Sen kim bana bu zatlar aydarın yalak ya, sen kim bana bu soru bererin yalak diyen söz her birimiz ulanıp bilyas. Не, в натуре класс. Заебись. Четко. Получается у вас действительно. Умеете. Могете просто. Sevilla. Y al último que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. Me cobró el tío la... Her bir adam öz içinden çıkken hareketini bilmek istemiyor. Yani yüreğini dinleyen yok da. Pikir et görün. Kellem näme pikir ediyor? Gözüm näme görüyor? Kulağım näme eşitiyor? Dilim näme söz söylüyor? Yüreğimden näme ses çıkıyor? İdgen hareketim näme ediyor? Kim cimlep şu hareketleri doğru ve doğru hareket edip söz sözlep biliyor? Yani aydıptılar ha. 7 yıldız, 7 onur, 7 göçör sansan soğağı vardır. Elbette Türkmen halkının hem geleceği vardır. 700 yılanlar, 7 göçörler ve 7 onup göçörler vardır diye. Şolar yani mehruvanda olurlar. Biz bu dünya bak gelmedik. 10 ýaly erkek bolýan olsaň gelip girsene pasoýstwaň içine. Men göreýin sen ýalan mı ras mı? Eger 10 ýaly erkekligiň bolýan olsa. O taýda guş uçurup kepler oýnap ýörmede gelip gir bärik. O ýadyňdan çykarma, o ýaşuly. Sen o şaşlyk pişiren ýaly işler siýasat. Her kim bilen işini etsin. 40 ýyllyk gassaba towuk kesmäni öwretmäň bolýam. Sizin o şaşlyk pişiren ýaly işiňizde ýa guş uçurup oýnan ýaly işiňizde bu şäherden bu şähere pahod edip gezýän ýaşok. Gelip bilen okmy bärik 10 ýaly duýguň bolsa, hemme zady ökde bilýän bolsaň. Bir wagta beýik Saparmurat Türkmenbaşy Mehriban atamyz diýädiň, indi näme boldy? Entek siz bilen ýene-de gürleşer. Ringen misiz? Sen ne gözün ütköşük görýän bil. Ya lupotu var mı? Nämesi var? Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. Jesús. Hay que hacer ahora con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo paella! Jesús, yo con el bañador y con la paella. El cocinero. No vea, para Sevilla. Y al último que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos.
me cobró tío la... Me cobró a 500 metros. Y ya no fui más. Me fui andando a coger los amarillos hasta hoy. Hoş geldiniz vatandaşlar. Şuayda efire gelen ähli dowancyklarıma köp sag bolsun. Aýdýan türkmençilik TikTok, Nuragam hoş geldin. Gelýäniňiz üçin, dinleýäniňiz üçin, ýagny goldaw we goltky berýäniňiz üçin ähliňize minnetdarlyk aýdýan, jan saglyk we rızkal döwlet bagyt dilýän. Herne bu ýolda bedewatymyz büdüremesin, duşmanyň agzyna bir lokmaja çörek düşmesin mähriban doganlar.